Salam adırlı vatandaşlar, salam mehriban iyilleşler, salam Halmura dağı, hoş geldiniz. Hoş gördük. Ol çaremne kimden bu doktorlar ekrana çıkanda yurttaşlar siz bilenem yenem bir edek salamlaşan her gününü bir edek salamlaşmalı olduk. Doğru köp bolsun şular yani sohbetleştik edim. Ol çaremne o näme var da gurrun eder bu? Awa bizenem Halmura dağı bahanamız taptayn yeterlikine neme elimizdegen ok diyes, tomus diysek tomus elimizdegen ok, bakçı diyes, taştı görük diyes, kış diysek kışam elimizdegen ok, gar ya garar sanamanlı diyes, otur ketmeli diyes, tomusuna garaz bahanamız tayn, ekran ellegen ok deyip. Yönü hakikaten elimizde degen ok, yönü onu da aralığında bir boş wagt tapıp bircek bolyas. Edil şu Ay çuvala mı? aýtmazatlar akän yönü, galmyrada aýtmazatlar kän, emma haýty birine tutjaň bilen okda o ýerdenem bir neme çykyp dur, ýanky näme diýýäs oňa biz? Jirinovskiň ýygyny neme o söwük göteriji, söwük basyjy. Söğüt basarı. O söwük basary. Hı O söwügini basyp tüweleme ýok diýen, ýok diýdiren oklar. hı. O. Ana Fyodorov diýip bir çykypdyr. Ine bularyň agdyna ak gelse de samra otyr, gök gelse de samra otyr. Ya bular 100 gram içip çykýarlar, ya burada çekip çykýarlar ekrana. Ol bir hemmeleri bir belli zat 91-nji ýylda hemmeler aýryldy. Hemme şertnamalara gol çekişildi. Her kimin şol mäş respublikaň mäşdem aýrylan soň şonuň territorial baraçaklary ýanky ellegirilmesiz galmaly hemme ýerde gol çekildi, hemmeler gol çekişdi. Dokument bar arhivlerde ýönü. Näme üçindir bu Fyodorov ýalylar hiç bir köşeşip bilen oklar. Nämeden beýle bolýar? Hemlatyp ortaýa hasam, hemlatyp siz gitjek ýeriňiz ýok. Siz biziň daňylygy duran itimiz diýen ýaly diýerler-de. Tenidem. Gaýraşsyz. Biz bolsa garaşsyz bolduk. Ay Hudaýa şükür, ay toýlap, telpege göýge zyňyp, ana inni bol kim oň ady? Niýazow. Ola meni altyn asır etip berjeksiz, altyn asır gelýär diýip. Bizem halk bolup garaşýar, ay ana gelýär, ana gelýär. Ana tejene yetip gelýär, Aşgabat'a yetip gelýär diýip. Bizem garaşýar, 30 ýyl boldy garaşyp, henidem tozanam görnenok altyn asyryň. Hanal altyn asyr? Almada. Ya gelli geçti bizem duýmadykmy? Näme ol altyn asyra? Hani haýsyňyz ýaşadyňyz watandaşlar? Ýazsaňyz lan kommentariýada haýsyňyz ýaşadyňyz altyn asyry? Biz bilmän buklak gallykmy ýa? Habarymyz ýokmy ýa bolup geçip gidenler altyn asyr? Aýdyňby dedi. Hiç bolmany ýylyny bir ýazyň haçyn bol altyn asyr? Halmurada? Siziň habaryňyz barmy altyn asyrdan? Ay yok ýa bizden Any halkymyz garaşsyzlyk. urukla. Hı. An bir taraply. Hani bir taraplyk hawa. Kim Allah gezdi bular? Onça ýylla. Hani Bizden gölel, anamza. gölel sığırımız boljakdy, hani neme köpeljekdi bu ata çenni yüzü dağı yeter don sany gölel sığırım. Volga maşin, Mercedes. Yok, Mercedes oldu mi? da Mercedes. Mercedes. Mercedes yani. Mercedes maşinimiz boljakdy. Hay üýüşip komşular bolup münüp toy tomağa gatnap o Mercedes bilen ay düşün o maşin döwüdüňiz köplük bolup münüp diýip ha. Ece söwýär diýe oglaryny 90 oglu bar ekenne. Ardy diýe 9 oglu öz arasyny. Ay görse bir aljak da näme etjek? O men öňüne minjek de men sırtyna minjek. Ay men gapdalyna minjek de men ruluny oturjak. Ay tigirine näme etjek de ýygynyň ýapyşjak. Ece gyrýa de döwüdüňiz ýer çekenler düşün görse bitden gyrýa diýe. Ejesi. Ende görse pidem yok yani. Ýok ente görse bit. Ara biziň altyn asyrymyz
göleli sığırımız ya o süýdüni içdik, gatygyny içdik. Mercedesini minnik. O 30 ýylla maltyn asyrynda ýaşadyk. He, Halmurada. Hakyky, hakyky. O gülýär bu azy ülkede. Ama adam pahyr özünden gülmän başarmaly. Şu biz şuňa alyp inanjan halk türkmen. Şuňa alyp bir cehennemçil, şuňa alyp bir o aýdylan zat, ýalanyň orada çynmyka diýip kabul edýär. Ine Ýa. şu düşünceler bilen, şu garaýyş bilen durmuşaýna biz şu güne gelip ýetdik. Gaty gynançlyk bolmuşaň. Gaty gynançlyk. Bu gynançlygyny o ýurdun içindäki ýaşap beriler, oraya mezbur şu durmuşy ýaşap otylar. Başga durmuş bardyr meýdanaklar. Emma şu durmuşy ene biz ýurdun daşyna ýaşap otyr. Başga döwletlerde. Sen bir döwletde, men bir döwletde, beýlekle başga bir döwletde. Ondan şu Türkmenistan bilen şu ýaşap oturan döwletlerimizin tapawudyny görýär. Yer bilen göň ýaly. Ýöne bizim şu taýda bir insan durmuşyny ýaşaýar. O taýda da ýerimize galarlar bir insan durmuşyny ýaşaýar. Bize şu durmuşyň beren miwelerini ýyp ýaşaýar. Olar bolsa şu durmuşyň görgülerini görüp ýaşaýar. Ene tapawut şu taýda. Ondan görýän boly kimçilik nerede diýip öz-özüne sorag berýär. Bolýar şol häkimet başynda oturulur. Tamsyk değil, ala tamsyk değil, cinayətkar değil, ol bar, o zatlar subut edilen bir döwlet. Taýda hökümet hem ýok, döwlet hem ýok, konstitusiýa da ýok. Ýöne halk kime we näme teredip garaşyp oturdy. Şu taýda problem. Inne mundan aňyrda näme bar ýetirere? Hiç tat ýok. Elimizden göze görünmeýän zanjyrly baglanyp otur. Bütün halk bar. Ene. Şoň üçin biz kirni aýtdyk. Kemçiligiň düýbüniň ýerde ýatanyny tapdyk. Halka onu aýan etdik, beýan etdik. Inni şoň üstüne işlemäň ýa şu ýalňyşy düzeltmäň wagty gelip ýetdi. Bir döwür ýetdi. Ýöne inni şu nädür şonu düzeltmede gelejegi ýok da, gelejekki nesilden ýokdugyny ana günne bolup duran zatlar ýurdun içine görkezip dur. Ol Orsiýadyň deputat sumogy men ona deputatym diýjekler. Ana diýen sözlerini eşdeňde deputatçynyň işi. Inni biz täzeden şol öňkü SSR Respublikanyň Orsiýet bilen bir şertnama baglaşmaly ekendir. Täze o 91-nji ýylda o SSR-iň dargamagy ýa ýatyrylmagy bir kanun eken. Beh, bilmändirs biz onu. O biz bilmändir. O Türkmen ýatyrdymy sen SSR-iňi? Ya beýle gortady Respublika. Özüňiz Piyanal Kas Yeltsin bilen Suskevich Olyemele bilen ýa-ki Ukrainanyňky bilen ine bir üç tane Slavyan döwleti SSR tozdurýan galyňyzdan baryň uğraşdylar. Näme ýaşaýan bolsaň günüňizi özüňiz görüň diýip bizim elimize ýaky barjy adymyza mallylara. Ýeke galyga her bir respublika. Ýöne şonu da Türkmen çyňsamady, elin serip gezmedi. Biz kıyınçılık ýagdaýynda da şu halkymyza çörek tapman başardyk. Şu döwrüň adamlary bardy, şu zatlar eden. Soňra 90-njy ýyla çelli şu ýurdun içine halk aňyrlygyny alyp gitjek adamlar hemmejigi şu 90-njy ýyldan başlap gyryp başlanan soňra ine soňra halk ýa-ni makaron un ýerine uýap çörek pişirip başlady. Olur çä. Onun buğdayım tapılıyordu, iyi mi temmardı? O bolelin, aytmayın, köşede korneyal nanı var tip yok. Yani yeterlik de beyle ki Respublikalar göründü. Özbekistan'ın gelip bizden produkt alıyordular. Azerbaycan'ın gelip bizden sıyır, peynir, yağ, ol bir hem de adalık giderim. Ben o da urun adamı biliyorum. İnne seret, nire gelip yettik biz şu ülkü. İnne Orslar tezeden bizim üstüne hücum ediyor. Türkmeni hem bayını alıp otuyor şonsu da Orslu var, Türkmeni vardı Gurungadana. Yani şu bu Fernandonu vardı Türkmenistan bilen Orsiýadyň ortasında duran ya Kazakistan, Özbekistan, Kırgızstan bilen Orsiýadyň o arasında duran ene Kazakistan var. Kazak halkymyzyň o doganlyk halk kanymyzdan bir, dilimizden bir, dinimizden bir, medeniýetimizden bir, indi bular öz hakyky üçin görüşip gelýär. Indi şolar Orsiýadyň tabyylygyndan çyksa, borluk oturdy, onu galan dörde respublikada özünden gidýär. Indi şoň üçin şu mal äsli bir hüjümini Kazakstanyň üstüne gönderýär.
Ene geopolitika şundan var. Neme diye de. Olmasa. Neme diye de. Neme diye kıydım sana diyen gelinim sen düşün diye de. Ha o. Ben Hı? Kazakistan'a üstüne hücum ediyorduk. Böyle ki respublikalar var. Tacikistan var, Özbekistan var, Kırgızistan var, Türkmenistan. Siz ödünüz düşünün. Ha, diye. Yani şu hemlen atışı şunun sebebi. O. Hakikatten hem şey diye. Onun için. Ol gönaydı bu atı. Şu beni diye yine diye 10 yıl Angrez'de 20 milyon oruç durur diye. Yani. Nedir Ukrayna'nın ömesini diye gününü sizin başınıza getirir diye paydı bu atı. Bizden diye yadro yararlı ine devlet diye. İslam'da ders diye. Sizin bari yok 20 milyon ilatınız var diye. Ukrayna 40 milyon varsa bunlar 20 milyon. Hı. Yani Kazaklar yeketeyle. Bizden bari Kazakların kaptan arkasında da dendir gerek bolsa oğlu bilen olana da atsağını koğrar. Ya kömek eder. Ukrayna'ya dişimi diye. Yani Düğünüm, aydı var. düğünüm tok kayfın aydanlatları var. Neme. Neme olsam biz hem de hatta Rusya bilen biledirz deyip çıkış eden nemesi var. Sebep yeme Putin'in ikisinin göbek kanı bir yerden geliyor. Bu. Nira gitsin? Halk adı koç açıktan Tokayf nira kaçıp gider? Elbette Rusya'da ya Moskva. Ya da Xitay'a gider. Kalan Amerika şunu kabul edecek mi? Evrosayı ya da beylik. Yok. Ne barıp Şonçu duydurdular ha. Bu Amerika barıp duyduruk kayıtta Kazakistan'a da. Siz neme Ağadakistan'ı ha o sırtını da doğruca tutun. Doğruca dekçe yören deyip. Hem de Türk Kazakistan'ın üstüne geçen milyarlap nemelap tonlalap milyonlap tonlalap yankı ne materyalleri var. Alüminyum diye ne diye çip yasalyan. Ok yarağın çipleri var ha. Drone'un yenilen. Kazakistan'ın üstüne geçiyor. Tonlalap. yo onun öldürünün hep yemesi var, metalurgiyası var. Kazakistan uğraşacak varsa Orsiye'de. Ya öz nevt kadını ya beyleki hem iyi mi tuğrunu Orsiye'de geçerse oğlum yani o Orsiye'den yankı harbi koşan için oğlum gerekli haklarda. Ha o yöne şol neme neçi yüzesi neme yukarılanıptır da şu geçirici transfer nemesi var. Hı? Yük Hı? geçirici nemesi uruş başlalı ve şol 20 ikinci yılın fevralından beri yukarı katı neme neçe köpeliptir şol yük katnacıcı Tamam. Hı? müthiş göre. Hakiki. Hmm. Yo, ol korkmasın görünüp du Amerikanın Sputnikleri var. Her bir Avu, hareketi avu, görüp du. avu. Şular yani onun için ol Fyodorov'un ol otak ol yankı Kazak Kazaklara taraf karşıya Kazakistan'a taraf o barmak çomaltması bu gurrunu derle onu eyem ol Solzhenitsyn biri var diyorlar. Sondan belli. İyi doğru. Şu Kazakistan'ın Demirkazak oblastlar Orsiye'den ki näme O türmede Orsiye'den oturup çıkan mı? Hava şu Neçe Stalin yıllap devrinde. Stalin kulak Hava olup türmede oturup hava çıkan. hava Archipelag Gulag diye kitabını yaptırdı. O Avu. son 10 sene bir Kremlin düzgün propagandist diye propaganda onun nazarına oskal gitti. O Kazaklar hiç kim. Ola bolu bilse bizim yine bir guberniyamız olmalı Respublikada. Onun yeri der toprağı da. Son o kısa ölüp gitti var ne son oruna salav yok dedi. O Simanya'nın eri onu son bir yani şuun kafe odurup şular enne şu ot korsayalarda şu taydan urus turulmak için. Sol bir vaktin özünde de Orsiyette sol boşuna çağrılmayacak bir mobilizasyonun kaçıp giden 100 milyonlarca Ors milleti Kazakistan'a sığınıp yaşar oturuyor. Ya önkü hem Ors milleti Kazakistan'ın garajları var o tayda. Avu. SSR yukarıda şurar fark götürüm de Rusulli o millet Kazakistan'ın 60'tan Kazaklar. Indi şolar Avu. ağdalı näçe bolu belli der. Ýön şol 20 milyonyň şumar 20% bolany da ol ýam 4 milyon Rus bolýar. Tay. Buraya Rusulli. Şol o başta bu 20. 30. yıllarda da Kazak milletini şu taydan göçürüp göç edip yerine de ortalar getirdiler şol teritoriyalara. Şu Demir Kazak taraflarına. O nemen Kazakistan'ın. Dini o taygamda ortadan izlenik yerine bir şey ettiler. Göç Ha edip. bu on ýan olmuşan bir ýemani köne mazarlar açyk görkezselerim ene şol ýerlerde
O bar aýtdym diýen men kemine bilen gepleşim. Şo buzda yatan Ýakudistan'yň territoriýasyna çeldi şo taýda türki dilli milletler ýaşar. Nirden orsun howalya ol basyp aldy ol. Ya, Milletin ýerine hiç kim şoň hatar. ýokly hawa. Yani ne bular ne şoň kugun bizinkine ne bizinki diýende şo türkmenlere ýa bolar bir döwür niyaz o garaşlyk diýen ol ýalyn söz o hem baýlyk şo döwürden mer akwaty ne bidem gadym orsiýada mugut. Yani hem näme nanujundan petir diýil şey ýaly hana niyaz hoşol akylýan baýlykdan 1% diýär berilýär berden akalyny alyp çykdylar. Qurban goýun Ay, döwürlerde şoň nemi? ýaly. Halmara da o taýda ol 19 jatyra baral häzir. On 20 jatyram däli 19-dan başlaly. Ors aslyny ýürütip planlaşdyryp şol Türkmenistanyň girdejilerini, ýerasty, ýerüstü baýlyklaryny nädip alyp bolar diýip giýje güni ýatman kitap ýazan adamlar, şo döwürň adamlar, Kropotkin ýalylar. Ýöne ine Göktepe galasynyň ýanky uruşy bar, Göktepe uruşy 80-81-nji ýyllarda, Geçen yılın 10. yanvar. Awa, şo töwereklerde bolup geçen ýöne şondan soň 1888-de bu Mykadiýan demir ýol guruldy. Aşgabat, Moskwa. Şol näme bize gurup berdilermi? Bizi hediledip Moskwa, Aşgabada gatnap, otpuskoda dynja alyp, bediledip çağalar bilen gedelen jetmek üçin gurdularmy? Ortlar. Elbetde öz bähbidi üçin gurdular. Şol baýlyklary daşamak üçin gurdular. Türkmenistanyň ortýada. Onam häzir garaşsyz bolluk bolyn 91-nji ýylda garaşsyz bolluk bolyn bir giden bergisi bar. Ortýadyň bizi diýätse biz al özümizi allapdyrys. Ortýadyň bize bir topar näçe milliardlar bergisi bar diýip. O bergini bermek üçin almada olar. Indi şu wagt biziň kellämizde gelýär. Indi şu wagt aklymyza aýlanýar-da. Gitdigiçe şu zatlaryň içine girýär, indi aklyňa aýlanýar-da. Şol baýlyklary, şol ýeriň astynan, ýeriň üstünden äkidilen paýtalar, tona, ýüňler, ýeneler ol Türkmenistana ýurýarda ýüňler dagyn. Mallary, mallar näçe müňläp mal bakylýardy. Olan goýunyň nime ýüňlerem ýurýardy. Şo zawodlarda adamlaram hasta bolup, helak bolup, o 40 ýaşyna, o 50 ýaşyna ýetmän ölýärdiler. Hiç kim maýdan nokta statistikany hiç kim ýürüdi nokta. Yok. Ana şo giden baýlyklar gitdi ortýada tarap. Şo giden adamlara maýyp bolup galdy. Ýygyna paýta ýyganam, ýum ýuganam, newit gaz neme çykaranam, hemmesine gitdi. Ýöne bizi 91-nji ýylda bergisi bar ortýadyň bize diýip, ol garnymyzda suw atyp garaşyp ýatyr, haçan bergisini berer diýip. Ýok bergi. Berilermi ol? Berilmek üçin taňa senden almady o zatlary. Ort bermek üçin almady. Mydama ganymyzy sork gezdiler. Onun bir tane boynumda almalı, halka aydıp vermeli. Dine bizim kanımız içildi. O da. Yankı bir aňyrky bärse görünmeýän agyp dönüp ýatan yankı sürü yankı ulus asly mallar bardy. Sığırlar, düýeler, goýunlar, milliorlar. Ine şolaň hemmejiginiň etem, ýüňem, Karaköl baganasy bilen enesini hemme kuzular hemmejigini ortýada uratdylar. Hakykatdan hem dogrusyny aýdýanda. Ne bitem gadym bir hasap gitdi. O ýöne ýygyny näme geldi Türkmenistanda? Hiç de ýok. Hiç de ýok. Eter zamanında in gurulan ullukan ýanky myhmanhana Türkmenistanyň Aşgabat ateli o 5 etajly beton. Başa hiç de tel. Ol betonun biz meýünden çykypdy sement zawoddan. Ola Moskwadan gelen ha. Ýa. Ene. Hiç zat Ene Türkmenin kazananyň bedeline ýetmedi diýäniň sebäbi şol. hiç zat gurulmady. Berlin bilimem deňdärler bize ors mekteplerine berilýän ilm ýa bilim bilen Türkmen mekteplerine berilýän ilm bilen bilimiň arasyna gatullyk tapawut. Bu hakykatdan hem şeýle. Bu zatlaryň biz düýbüne ýa magadyna ýa bolup geçen zatlary SSR ýykylandan soň ýurdun daşyna çykamyzdan soň bilip başladyk. Ýurdun içine häzir hem ýok. Ýöri teröristlerden ýa bir şular ýaly bir
Aýdýar kitaplar ýa ilmi işler surreal boldy diýip. Göktepe galatynyň tragediýasyny türkmen açana tany. Özbek taryhçylary bu bir şuur. Eşitdiňizmi ömrüňizde şol galan basyp alan iskop bolup 4 günläp şu galan içine galan zenanlar zorlama ursat beren. Habarymyz ýok. Ana şunu açıp berýär. Ýa. Hani şu zenalardan bolan ýa-ki beýnika ýa näme basyp alyjylardan hamile bolup galan zenalardan önelgeleri mene ýene de şol orsa hyzmat edip durdy. Bilema Qur'an golyň aňyrsan gazalasan kim bolup çykýar? Çüýrükler. Ýöne şu men bir zada düşünýän onu şu durmuşda her zat bolup geçip bilýär. Bir adam öz şahsy işini ýa gatnaşygyny ýa durmuşyny ýa birek bilip o bir söwüşüm, käýeşim, urusum ýaşap biler. Her hil zat bolup biler. Ýöne şu kizde kollektivde ýa maşgalada aqdady sen bütün döwlete ýa millete boyuna takmak näme gerek? Siýasat edip. Ine ola şol siýasat edip dakyp otyr şu unkul. Bir namaz haca edilýär, haja bolup gelýärler. Ýok yerden özlerine titullap gelin. Atadan oğlu geçirdiler wezipen. Atadan bir kanun eli niyaz böldür. Oğlum bir kanun otu. İkisini çatanda oğlu da oğlum bir çağa sıçan bokunu da degen ha doğrusu. Bulan akıl derecesi ya düşünce derecesi. Ondan sonra atları görüp o taşarı yurtlar ya taşarı devletlen adamlar pikir edip ne ayın halka deyip. Onun ýa-da bir topar ýurtdaşlarym maňa ýa-da galmaz da. Ýa-da ýa-da türkmenip aýtmawady utanýar diýende. Şu bolup beren zatlar bar. Utanma. Näme üçin utanýar? Bizim günneligimiz çözüm meseleni. Şondan utanyp çözüp bilmeýärligiňizi. O bolup geçen zatda utanmak gerek. Son 5 minutda çözüp bilýän zadyň näme üçin 30 kilo ýetirdiňiz diýip menim soragy beretim gelýär. Şolar ýa öz milletinden, öz halkyndan utanýan diýen zatlar. Şu aýyp bolsa bizim halkyn. Näme bolsa da bizim türkmenimiz, bizde başga millet ýok. Biz şol bolşumyz ýa. Ýöne düzeltjek bolsak ştaýda iş bar, mümkinçiligim bar. Näme üçin şonu dem zatda problem ştaýda. Doğru. Indi şu neme soňky döwür haçanrak goýdular bilemok, şu bagana nemeni akitmana goýdular orta tarafa. Goýunyň derlerini. Ýaşynjy ýyllarda galyrlypdyr onu biljekler. Ýöne neme? Şol Soýuz döwründe edilýärdi şol. Şol ýaşajyk goýunyň neme lägirdip baganasyny soýup alyp neme Yemek onun için yokluğunun iki sebebi var. Birincisi Soýuz ýykyldy, o zaman şu Soýuzyň goşunyny ýa-ni polkownikden ta marşala çelip bolan kellelerine şol ýa-ni telpek baganadan tikilýärdi ýa. öňü näme giýdiler ka olar? Türkmenistan. Yok Türkmenistan ele düşmek olup başka zat geldi. Belki domuzun kavramı ne onun çatına aydılacakken. Yani birinci sebebi son. İkinciden çok Karaköy koyulu savhollarda, kalkollarda yetiştirildi. Savhollarım niyaz dargattı. O mallarını satanı sattı, yok etti, kutordu. Mal yok aynı. Devlet emlakını yok. Şahs emlakta kim Karaköy saklayasın? Yok. Onun için ama eksperti yok. O beylek sarıca koyunun ya beylek koyunun hamını, deretini, tüyünü ya yününü ana Türklere çıkarıp atıyorlar. Onun için ortaya da hiç tat giden ha. Mesela Neme diýen bolay meseler bir goýunyň hamyny sypyryp beýlek bir neme ortlar diýer. С одного барана сдирать шкуру и надеть на другого барана, это нерентабельно, şey diýer. na голову другого баран. Aw. O Sovet zamanında var. Şunu ya değişme görürüm. Bilemek Şoň mümkün. üçin bolaýmasa bir baranyň nimetini hamyny sypyryp beýlek barana giýdirenin nimesi ýok diýip. Peýdasy ýok diýip. Ýöne şu ýankaýdan badyňyz gaty bir aýlygan stat. Halmada şu 1881-nji ýylda Göktepe galasyna şu aýal gyzlary galada gawap 4 günläp zorlapdylar diýen bu zatlar biz
eşdem yoktuk. Bize öwüp aýdyp Ama berýärler ana. Skobilev eýtdi, Skobilev ana bir gyz jagady halat etdi. Oňa baryp äkidip bilim berdi, adam etdi diýip. O bir sanjak gyzyň nemesini, olady tarypyny aýdyp berýärler bize. Näme? o Gyzy Tatyana, Tatyana diýip. tekrar Tatyana, o cagazgıydı, usko bölüp, mesela mene Afrika gidiyor da şu devir adamlar, ne ama getirecek, iyidin, ortaya Afrika'da, maymun getiriyorlar. Yani gen zat deyip. Ha bilemini, Türkmenistan'a şu cagazgıydı getiriyor da, yine şular yani, Egzotika. vakti, o egzotika, vakti Türkmenin bir sağazını gücüp galet getirdim. Sonra ılım verin, yani yok, başka hiç tatlı o taydı. Başgaça bolýan bolsa oynayam sen olur iki ullap gumun içinde iýdarlap hemmesini kılıçdan geçirdiler galadan gaçyp bosup çykarlar. Hmm. Sağa suw uly kiçi yanan garry gurt hemmesini ýok etdiler. Yani anan özbekler tarihçiler aýdyp otdy. Yalan bolsa ana bizim türkmen tarihçilerimiz ya Türkmenistan akrana myrt edip aýdyp bilsinmi? Şolar görenre, bilinre, okanra şu zatlar Niýazym, Gurban bolan beýlekim kime gerek bolsa Göktepeň tarihi. Halk Awol. bilmese de şolar bilýär arhivden. Awa. Ana öýmede bir bulan bir ýanky Babara bolsa Gurban bolan Göktepe'den at gaýtarym bäri ýany. Maşina menden edil 5 minuta ýetmän bari. Maşin. Ine öz halkyny, öz şehitlerini edip oturan jenaýaty ýa hyýanaty şol. Ya o bilesi gelýän adam arhivler agtaryp hakykatlary öwrenesi gelse öwrenerdi. Gözüni gulagyny yumup beýdip gezip görüp o oň diýene de ýalanlyp, buň diýene de ýalanlyp, a gitde bar aýdana ýaz kommentariýasyna şo özbekler diýýän ad ýalan bolsa gitde ýaz olar. Hawa, Olar asyl ýaly patologdan alyp ýazýan näler olaram. wagt bar ellerin. Şonçyn aýdy. O gaýraty satýan bolsa berseler jogap şol ýan Sebäbi, tutsan özbekler. sebäbi anan sebäbi inni şol arhivde ýogam bolsa arhivde baraýdaly ýokmuşyna şol historia. Şol identical, ýani şu Ukrainada edip beren zatlary bar, Gruziýada eden zatlary bar, Çeçende eden zatlary bar, bularyň Afrikada eden zatlary bar, beýleki Siriýada eden zatlary bar, aýlygynç. Şolary deňe ýan bolyn, şo wagtky ors bilen 1881-nji ýyllaky ors bar, Skobelewň otryady harwlary. Şol ors bilen şu wagtky ors desden eden wagşylyklary identical. Yani ikisem bir mengeş. Ve diyanatlar. Onun ne dip sen ananmacak şol Göktepe'de şol ňal wagşyçylyk edenler diýip. Edir şolun golü. Şolaryň golü. Şolaryň nemesi. Meňzäp dur eden işleri. Şo wagtlar nämeden bolsa, ne şu wagtlarym şol edýärler. Çağalaram zorlaýarlar, aýallaram zorlaýarlar, erkegem zorlaýarlar. Gerek bolsa kellesine malýarlar. Ana şo dowrda da şeýdip kelle alypdyrlar. Kelle alıp şo kellelerim hatara goýup hatar üstüne o kelle goýubam suraty düşýärler. Wagşylar ne orslar. Şol ýaly edýärler. Orslar gelip Hakykat. edilýänler da. Şo kelle almak şolarda moda. Mana İranam şol ýaly edipdir. Şo wagşyçylygy. Türkmeniň näil kellelerini alyp hatar goýup suraty düşüp. Yani Türkmen bir neme bolýar-da? Ortarada galan bir islenik tarapdan çözup eden gidip beren ýaly bir ortada duran bir zat bar. Daşy goragsyz. Gelen el urup bu tarapdan gelip el urup eden edip ýörler. Bize ýam näçil bäri gol astyna gezip ýör. Orsedin. Adamlara göz açyp bir nemedere wagt bolla, şu zatlara düşünere. Näme üçin biz özümizçe barymyz ýok birine watanymyz bermeli. Näme üçin biz baýlyk Türkmenistanyň baýlyklaryny bermeli birine. Özümizem gidip daşary urtda gul bolmaly. Sen pensiýaň ama ýok. Muny gitdiň. Işlediň bolýar sen şu 5 gün ömrüňde garnyň doýury bilýär. Şu gazanan puluňa. Gulçuluk dälle näme bi? Gullar näme dip durýan ki döwür? Gullar.
Diňe işläpdirler eşek gal garyn doýurmak üçin. Bulara aýlyklat ýok. Diňe 3 wagtyna 2 wagt 3 wagtyna da. 2 wagtyna nahar ýemek üçin, garyn doýurmak üçin işläpdirler eşek gali. Türkmenem edin şol ýaly häzir. Ýöne diňe elini aýagyna dynjyr gandal ýok diýmeseň, ikidem ýene identical. Ikidem bir meňdeşler. Olam garyn doýurmak üçin işläpdir, bu wagtky türkmen savremenny gullaram garyn doýurmak üçin işleýärler. Aňyrtyna hiç zat artdyr bilmeýän sen aňryňa. Ýödüňe başga ýurtda, çağlaňa başga ýurtda. Bu durmuşmy? Sen bilece ýaşaman ölüp gidýän. Sen bile başgalaň bilen ýaşaman ölüp gidýän. Görmän bir-birini. Sen çağlaň dogryan taşlap gaýdýan. Senden aýry üzüňe. Ulolýa çağalar. Öz başyna özleri durmuş gurýarlar, öz başyna özleri maşgala gurýarlar, öýlenýärler, durmuşy çykýarlar. Çağalar bolýar, sen agtyklaň bolýar, çowulky. Hiç görbilen aga sen. Senin durmuşmy ol? Sen şu zatlary görmek üçin, şu zatlaryň bir hüdürini görmek üçin dogrumadyňmy? Şoň üçin ösdürip bulatmadyňmy? Şonuň üçin sen durmuş gurmadyňmy biri bilen? Bilece ýaşamak üçin, bilece iýmek üçin, bilece giýmek üçin, bilece bir saçaň başyna oturmak üçin her gün akşam. Sen şoň üçin gurmadyňmy maşgalaň gurangdy? Ýöne hem üçin sen özüňçe baryň ýogyň şoň öňüne iki epilip agdyň açyp bilmän, hiç bir söz aýdyp bilmän, ýene de öz öýüňi, ýurduňy, çağalaňy, iň ezizat çağalaňy taşlap başga ýurda gidip sen eşek gal işlemeli çağan görmän. O sen o ýurduňda da, sen taşlap gaýdan ýurduňda da bir özüniň götünüň bagyşlan bokuny oňarmaýan mesle edip ýör. Sen toprağında şolar mesle edip ýör, sen çykaryp koýýady. Hana adalet? Hana adalet nirede? Hana bu altın asır nirede? Hana bu garaşsyzlyk? Garaşsyzlyk ana Fyodor Fialyň agdyna goýup bolýara. Neme özüni oňarýan bolsa şol iki tane goşa biziň prezidentimiz özüni oňarýan bolsa, özüne güwüni ýetýän bolsa, bir döwletiň men bir başyna oturan bir men prezident diýän bolsa, Fyodor Fialyň agdyny ýumduryp bolýar. Agdyna maçmazdy şu wagt men şu prezident bolayyn, geplek görsün şo neme? Fyodorov, sen kimsen? Gowy jetip oňaryp diýerdim. Bagyşla boýun sen başga bir adresiň ýalňyşdyň diýip. Biz şoňa prezident bolmasagam diýip otursa ýene gaýraty bolsa çykdyn biziň garşymyzda şu Fyodorov diýilýän. Şeňmi? Olur sary bir halkyň bir döwletiň milletiň bir mukaddes zady bardyr. Şoň üstünde pelap tokaly näde gözüni ýumup şu harandada ýaşap bilemän şoň häýär. Nädip sen depeledip bilýän öz adyny, öz awraýyny, seniň ýüzüňe diýär ol Türkmenistanam şol nime ortada diýip. Oýa aýdyp galyňyzam nobatydyr. Senin gönü agar odyňa da şapla otyra. Sen nädip çydap çekip oturup bilýän. Özüne güwün ýetýän bolsa çykyp aýtmaly, ýa atasy ýa ogly. Ona ebey diýen sen. Bu Vladimir Vladimirovich Putin. Sen ol deputatyň agdyny ýumdyr, näme diýär ol diýip aýdyp bolýar. Biraz kontrollük etsin diline diýen zatlaryny, sözüne kontrollük etsin diýip bolýar. Şu wezipe getirip şolar oturdunyň öz elinden tutup Putin'e başa onu näde oňa garşy çykdyn olar. Näme Ýöne da? bir zat bar şaýdy. Sen aýt men oňdan aýdy. Aýt. Ýöne şu onu Putin'in özi ekrana çykyp aýdyp bilmän, şolar ýalyň üstü bilen aýdýar da şeýle urtlara demesini habaryny, westechkasyny habaryny şeýdip getirýär. Hakyky şeýle şol. Hakyky şeýle. Putin'in ýene bir aýdan sözü bar. Bilmezsin olur ya 20 yıl olur aydan bir sözü var. Eşenge yankı bir birleşme var da. Soyuz Nezavisimi Gasudarstv. Bir taraf devletlerin, milletlerin birleşmesi. Şu diye, bize diye, Eşenge diye, eta yankı instrument для цивилизованного развода бывших республик Советского Союза diye. Bizi uruşda davası
aramız açılsın, her bir öz başlyk bolsun diýip, şu gurama döredildi diýdi. Etemde. Eger sen şonu şey diýip ikrar eden bolsan, milletin halkyň öňüne çykyp aýtdyň. Men ýadymda galanda bütün milletiň maňyny badyr şonu görendiňler. Indi bu näme sen onu tükürün ýygyna alýan sen? Esemde şu döwletleň öz başlyk ýaşamak üçin döredilen mehanizm bolsa, onu näme üçin sen täzeden indi ortaýat bir şertname baglaşmaly haýba tatýan. Eger şu Kazakystan kol çekişmesen, ene seni Ukraina gününe düşersin diýip gorkudýar. Anglisa wanyl 20 milli pana Fyodor Faydovaty. Şunu hawa de uruş bolmaz diye sebäpde hem Putin bilen hem Tokayev ikisi dost diye. Yok. Gerçi bulan ikisi diye hemden siyasi sahnadan düşenünne soňra näme bolar? Kim geler bulan ornuna diýdi. Ferhat. Gurban bolup istemem ornuna kim geler diýen soragy berjekdim de men şonu. Ne biz bar ya. Sen näde çok biz bilen sen şertname baglaşsan. Näme de? Oň 5-10 ýyldan uruş bolar diýäniň sebäbi birazjyk ort özüni dürsäp, hawa bir 5-10 ýylyk içinde ýene-de täze nesil ýetişjek, täze eskerler ýetişjek. Hawa çağalar täzeden ýamaşgan aýallaryny, gyzlaryny aýdyp başlar. Hana ýene 250 000 500 000 pul berjek, çağa dogrun köprek. Ikinci çağaňyda 250 000, üçüncü çağaňyda 500 000, dördüncü çağaňyda 750 000 diýerdanym. Bonus ýaly edip bir bayrak koyar orta. Öňkedisi ýaly. 2000-nji ýylda şonu etdi. Yok var şu bayrak häzirem var. Yani o bellen bayrağın pulun yankı hümmet aşağı düşenlerden hiç dert bu. Onda da şol dogran 2000-nji ýylda dolar 34 manattı. Häzir dolar 100 manaty 90-dan geçdi. 3 hassa gymmatladı. Diýmek şoň bellen bayrağı 3 hassa darladı. Hawa. Şo wagt aýaly dogrusu gelen. Şo wagtky dogran şo 2000-nji ýyllarda diýetdi näme Putin. Şo wagtky dogran çağalar, dogan çağalar häzir 23 ýaşynda, 24 ýaşynda bolýardy. Bolin şolaryny Ukrainada görün näme et tökmünni Misrupkadan geçirilip Ukraina topraklaryna guma garlyp ýatyryn şo çağalar şo wagtky ejeleri samsyk oýnatky ejeleri 250 000 çağa sizi dogurdular. Hawa dogurwa mana näme Putiniň eline berdiler. Olam nirde ýatyr? Ukrainaň topragyna ýatyr şo çağalar. Ine size gerek bolsa. Ýene de dogurun 5 manat pul üçin. 20 ýaşda, 25 ýaşda gül ömrüni kül edip çağalan bir topar. Olaňam baryny şu wagt köpse näme narkotik, alkogol oturdup, goýup oturdupdylar. Şol hiç millet agdyny açmasyn, politikaga garşy çykmasyn, men edýän rejime garşy çykmasyn diýip. Olara näme? Nirden tapmaly bugün içmäne, çekmäne diýip ýa-da köpsem aşdyr, aýlyk ýeterlik beren ok, pensiýa ýeterlik beren ok, köpsem aşdyr. Şol 5 manat näme bir döwüm çöreg nirden gazandsam kam, nirden tapsam kam diýip musura çüşe çöpläp ýören erkekler haýsy, aýallar haýsy. Şu derejeye ýetirdiler, onam ýürüýt edýärler, onuň üstüne işleýärler. Ol propagandadan borgiden ol çykdy, propaganda etmek üçin hem epesi pul berýär. Şu adamlaryň beýnisini ýumak üçin. Gatul pul berýär. Telewizionyasına. Haýsy telewizionyasy açsaňam şol Ukraina haramzada, Ukrainlar näme plan tutgan, öz politikalaryny öwüp, yalan politikalaryny öwüp, rejimini öwüp, oturan Putin hyzır mäşillap öwüp oturlar. Men aýdýan, o içinde bir normal adam galmandyra olaň, onu dinleýänin. Bar man kurt, kim gürleseň man kurt. Gülýaly prezidentimiz Hudaýa şükür, maňa şu prezident ýar wyber bolanda gitjekmi diýdi. Saýlawgyna gitjek diýdi. Ödem musurun ýanyna çüşe çöpläp duran birine sora berýär. Ýene man kurtluk dälle näme bi? Ene şo derejä ýürüýte ýetirdiler. Halky kontrol etmek ansat bolýardy. Aýlygyny azyrak berip, ajrak saklasaň, o nirde çörek baka diýip ylgap ýörenetseň, çağam nädip eklerkem diýip ylgap ýörenetseň, pensiýasyny azyrak berip, aýlygyny azyrak berip, bir garny dokurak, bir garny ajrak ýatyryp giýjegini alkaş galanam alkaş etseň, şoňky nan tapmaly ýan problemasyny 100 gram ara içýän çözüläýär.
kelle taylan ýa-da diwansyny ýatyk galya, ana şu çüdül ýaşa mesele. Goşadyrnak içinde. Ya narkotik ediyen bolsa, narkotige bir çekerligini berýän bolyn. Şo çöregini ýerden tapar kam ya çagamyň işigi ýok diýen problemimiz çözülýär şol. Şoň akşamadan keýpi gowy. Hiç problema yok dünyada. Putin'in gülýaly. Yurdam gow ýöret ya. Edil bizim Berdi Muhammed bilen ýaly. Türkmenistan şeýtdiler ha. 30 ýyllap ýaşlary ýok etdiler. Narkotik üstü bilen, alkogol üstü bilen. Ana innem açlyk bilen Tablet. ýaşlaňam köpüsi daşarutda gulçuluk edýär. Aýallary, erkekleri aýra. Her aýal çağalarym ortada. Sülügüniň jüjeleri ýaly. Kim bilýär, kim seredýär olary. Dağınık maşgala. Dağınık. Hanon soň sen isläniň gidip bolýar da, halmra da. Ýurduny nähir edip ýöredesiňe de ýöredip bolýar. Sebäbi seňe garşy çykjak adam ýok. Ýarty alkogolik, ýarty narkoman, ýartynyň maşgalasy dağınık. Eğer ayal ayrı yaşa, bile yaşanok, birbirine düşman, karınlaşlar, doğun karınlaş, iki dost, iki doğun, hemmesi. Ana şon ýaly edip bedi bilsen, yurdun aslyndanam, üstündanam, yerin üstündanam, aslyndanam, näme gazanasyň ese gazanaň senki bolýar. Halka hesap bermek gerek gel, sebäp talap edenok. Halk talap edenok, özüne gerekli, özüniň zadyny, öz zadyny talap edip bilenok. Özüne degişli zady talap edip bilenok. Şoň üçin ansat ýöretmek hökümeti. Sen garşy çykýan ýok bolsa diýmek hemmekçi razy. Ses çykmaýan bolsa. Ne şeýlerek harmada. Şoň üçin Yok aslında ayağa orada kalmaly. Halk ayağa kalmaly. Halk sesini çıkarmasa ağlamadık oğluna emme yok diye. Halk sesini çıkarmasa şu gidişine gider bundan has beter olur. Mün beter olur bundan. doğru. Yema onu şar ýa-da sen aýtdyň da ortaýatdaky halk ne saýlaw bolsa, şu musurkada alap beren erti Putin'e ses berjek diýdi. Olar düýpe ýaman kurtlaşdyrylan. Bizdäki türkmen halky ýene de Sin Meryanmaly analiz edende bir basgançyk şulardan ýokarda durýar türkmen halky. Nämeden görýän şonu? Indi maňa saň diýerler, ýaz diýerler, ardyna diýerler diýen zatlary bar da. Indi şu mal toýlarda, islenlik toýda o arkada şöhret, näme arkada serdary näme diýip aýdymay diýerler. Ondan şu tamada görgüli pul alýan pulny aklajak bu toýda oturalar adamlar er çarpaýyn diýip bir adam er çarpanak diýdi toýda. Görýärmi? Şolara bolan ýigrenjiň ýeten derejesini. Bizim halkymız enne şu mahal sabır kâseti pürü doğru diyen söz var Türkmen. Şoňa geldi. Birce usul çıkarıp bütün Türkmenistan tutaşa. Yani Türkmen köçe çıktı gan görmen öýüne girecek gel. Ene tragediýan bolsa şu taýda. O taýda ol günäli atasy, enesi, çagasy hiç kim goýmasa 32 ýyllap bolar. Seken ejerini, jebirini, kemsizlerini, türmelerde ýok edilerini, ketellerini ýa-da ölüp giderler. Hemmesini aryna aljaklar. Biz bunyň haýdy bir eline tutup ýetişeli. Ýetişip bilersiň. Mesela şu taýda. Bular şu ýeme bir söz bar da näme diýär? Yaradan ya adamın canını almadan oğul aklını alır ekeniydi. Yani şolun beynisi alınıptır. Doğru, mankurt. Yani mankurt bolunna, mene çoğu düğün şol, selvi toğkır yüzüvan toysu bu dedi. Yani doğru mankurt. O taýda ol hacı var ya, hacı gidip gelin hacı. Halmada men bir zada hayran galýan. Inni bir ekrana çıkıp onu gürläp otursaň bir hille bolyn aýtmasam içim neme edip durýar da aýtmasam bolanok. Men mara şu hayran galyr ýa-da çağlykdan gözüme gelýände ene hacı diýseler wagt biri giderdi hacı diýip 5 ýyldan bir 3 ýyldan biri gidäýmedi gidýän ýokdy. Olam mara akça sakally adam kellerine akça telleli
Ya bir şoň ýaly bir arasaja dony zatly bir ýaşuly gidip geldi. Şey edip oturup bir zatlar okap berip ýagşy nesihatlar berip bir adamyň nemede şu ne şol adama bolan bir fiýligiň hormatyň başgaça bolýardy. Şol adamyň görünüşem başgaça bir mylaýym aýdyp berýän zatlary onuň şu gödüňme galypdyr da çagylykdan. Onuň bu adamyň baryp eline uşasyň gelýärdi. Şeýle bir akylly adam, ýaşy zatlary nesihat edip oturan, öwüt nesihat berip onuň şol adamyň ýanky ak kellesine sellesi bara. Sellesine hormat eden okda şoň içindäkini şonuň kelle selläň aşagynakyny hormat edýäňde. Şoňa sylagyň hormatyň bolýar. Ine şol adamy haji dip bu beýle ki etraplardan hem sylaýardylar da gelip aýdyp bolyn. Men aýdýan bu atky haji diýenler bir wagt namazam okabilen oklar bir san aýatyň bir dolu bilýän ki bir san aýatyň bir dolu bilýän ki men haji dip gidip gelip ennem ol arakdan şerapdan doýup mara zırtlap mara küçtep dedip tant edýär otaýdy. Sen hacı bolan soň üýtmelläla sen. Meniň gödüňme gelýände ýankyýaly bolmaly. Şu ýaşly adamlar akdy sakally oturup bir hemme adyn bir jaýda oturan bir politikada goşulmaýan ol näme diýip oturanma ol arkadaga şöhrat diýip ol ýaşlylyk maslagatyna gatnaşyp ýörmeýän bir öýüne oturup bir bowanyň şo töwerüň adamlarynyň şo töwerüň ýaşaýjylarynyň etraplaryň hemmesi gelip şol adama bir hormat goýýardylar. Menine şoň ýaldat gödüňme gelýär şol adam. Çağalykdan ýöne haji diýdi. Part ikiň biri haji bolup başlady. Ikiň biri haji bolup başlady. Bu hajylaryny ol näme diýle itiň bokundan hem köpeljek. Gödüň bolup. Onuň bul haji diýip bolarmy ine şo zırtlap tant edip bereni. Alkogolik. İçip çekip ekranlarda nemede ekranlarla näme oňady? O Instagramlaryna ýenelerine zat goýup video goýup berenme? Ol näme tüsdeleýän näme çilim näme oňady? Çilim bara. Trupkal çekilýän. Suwçylym. Ana suwçylym. Ana şoňdan tüsdeler bilen bile surata goýup tüsdeler görkezip. Sen hajymy sen ýa-ni? Yakup Hacı Gurban. Indi Yakup Hacı Gurban bolmy? Awa. Indi titully adam bolmy? Awa. Günüňe ýanaýyn Hacı, günüňe ýanaýyn Yakupjan. Osa toy gutlama baran ýene marhajy bar. Näme ol bir döwür dikterim adam bolla bu niýasym döwrüne ýa ýerke Gurban bolan döwrüne. Näme oňady? Döwran bir hilada bar merdan ol ýok ýeşesi bilen görülýän ýigit bar. Merdan Anna Muhammedow edýän. Ay şu bilemek şu bir hilada bar. Şolum bar. Mergen Anna. Mergen marıp so taýdan ene bular ýanky öýlenýänlere ak pata berýärdi. So taý. Öýlenýän ol durmuşa çykýan gyz nememi? Selbi. Toýlalyjy bar. Näçinji toýu oň birinji toýumyşmy? Ay bilemek ýöne toýunyň näçinjidigini ýöne şu mahal şu 43 ýaşynda. Onu toý etmek näme 43 ýaşan bolsaň? Bilemek, sol mergen so toyda goşa ogluňyz bolsun, goşa gyýdyňyz bolsun dip Yakup Hacı ikisi şey dip ardy we diýerler. Mene bilemek, sen medisina işgär bolansyň bir 43 ýaşda oň çağat bolmaýa? Bilmedim de. O zatlar bir dile getirip otursak, onun bir adamın şahsy durmuşuna gatyrşdygymyz barda. Ýöne ol şeýle ol şunu diline getirip şu taýda gutluk edýän adamlar men hem akyl derejesine aýtjak bolýar. Bolýar bagtly bolun diýip gara çekilýärler. Goşa ogluňyz bolsun, goşa gyýdyňyz bolsun näde. O bolmajak zatlar ardy edip ondan nähil beýle bolýar şonu aýtjak bolýar. Ay ardu edenlerle etsinler ardu ýöne o 43 ýaşdan soň Türkmenistanyň öz ýagdaýyny biz gowy ekologiýa ýagdaýyny eýam 39-36 ýaşdan soň aýal adamda klimaks diýip bir zat başlaýar. Ondan soň oň çagasy bolmajak 100% görünüp dur. Ýöne ol bir şans ýanky näme diýilenne bir
Ene Kuşun abla tatvariyene bolup biler, emeli tüydü, ýagdaýda bilemä, biler o tüydü. başga bir eneden zatdan olan bolup biler, bol ýöne şol taýda diýilýän gurrunun duýdy manysy ýok ýa gutlug. Men şonu aýtjak, özüni hazy diýip atlandyrýan adamlar bar. Şo taýda Ýakup Gurbanyň bir aýdan sözi bar. Tatmaňa da kypdylar seni diýip ýeme ýüzden. Yankı selbi tokaliz bu. So yer çarpık geçiriyor yönü. Son terden dinleseler ne yurttaşlar tapar sataydı. Bilmem ama. Ay, Yakup'um öylünce. Ay ay böyle bahtlı öyle. bolsunlar. Bahtlı Yok bolsunlar baklı da. meňe oň Ya bak bolsun molu yönü az halkın gözünün önüne dört güllep tarhına körlük edip yine bolu bilsemez şu garanı daktın niye alet. dört Şuraya günnäpdaň. Ha. Awo, şu bir ýerde şu blogger bolsa, şu ýanky bir atalogluň ýeme wagtyny ýetirýän bir jurnalistler, bloggerler, o aýdymçylar, o propagandalar hemme şu taýy. O iki ýaka barmadygy bar, olaryň ton ýol baran nälerде, o teratym maly bar iki ýaka şu taýy gatnaşmadyk, gyrada galan. Dört, dört duýjy günnilap toý edipdirmi? Awa, 2000 adam toýa çağırdyr. 2000 adam. Mememi Her ol her tuoklyjy we hürlükkä hem radesany okaýpdyr diýen. Dört duýjy Yok. günnilap. Okey. Yeme ayrılayan toydan haberli adamlar vardı. Aşavattan haber berýärdi. So toyu so bloggerlar her biri so kımmat baha sowgat getirmelmiş. Eline dakılan so yüzüklerin yani sany 30 000 dolardan neçe diýen. So bloggerlar sowgat beren. Ola näçe ne diye sebäp sol selbi Kurban olun yerlerle ýygatnaşykdy ýakyn atnaşykdy. Indi şoň üstünden sonra gerek wagty öz problematyn çöz. Selbi tokylýyjyda ekrany ýa-da populiarlaşyň ýemede 19-njy ýylda başlady. Hasan adam tutup oturmaýan Niyaz öldü diýip berdi habar ýaradanma. Şondan soň ol şoň garşyna çykdy da o taýda näme beýdiýän o ýaşadyn biziň arkadagymyz ol diýir men şoň üçin gerek bolsa o jany gurban eder men ýa-söz bilen ene şo taýda iteklen ortağa çykarylşakdy. Onu bilemek men onu nähil vakal ýemesi bar. O men baha bermeler goýan. Bilermeler aýtsan bagşyçylykmy ya aydımçılık näme derejesiniň barlygyny Ha, bolýar. yani ene şol realyk ýagdaýda da inni şol bularda inni ýeme ýokda oturan döwlet ýok, hökümet ýok, parlament ýok, hiç bir işler oturan döwlet edarasy ýok. Onu soň şular çykarýarlar orta. Hawa. Onu şular orta çykarýarlar ine şularyň üstü bilen gowdurmuşy reklam edýär diýen. Ýurdun daşyna akyly gördi. Bir günne bäşede gelin ýa durmuşa çykýan eşigini çalyşy. Ine bolu bilşim şu diýip. O nämen alamaty? O nämen alamaty? Nämen alamaty? Alamaty bolmaly. Men düşünçime göre. Onu şonuň ýanyna ýene bir hazy bar, aýnuly hazy bar. Olam ýanky hazylardy kelen. O ýerde patçarak bir gyl bar, şolam otaýdy. Men görelemeýdi ýany. Başga da hazy kän rol bilmedim. Gaýdy hazylar bardy. Ine hökümet şolary öňüne tutdy, öz diýen jenaýatyny yapmak üçin. Az halk şolaryň üstüne topulmaly. Gurban ogly ýegelleri ortadan aýrylyp, mundan 2-3 ýyl ozar ýegelleri bar da, goşarlaryny bäsden onu sagat takyp, o bir kilelik ýanky zynjyry, gyýlary, sowgat edip ýa kapysyna şolary aýdym aýtdyr. Olar inni ýygenler gittiler, sebäp baýlyklaryny ýetişmediň Dubaýa çykarýarlar da şuma. Gorkup etip gorkýarlar. O yok korksun gereğidir. O Dubai diyem yerim keyine ise de getirirler olur. Yine enne şu tayda enne şu unkun az halkın gazabını bundan bir 5 yıl 6 yıl oldu halkın tanımayan yani aydımçıtına gönüktürüyorlardı. Şu yokardan Urvan oğlundan ursat olmasa şuları ya toy tutup bilinir mi Türkmenistan? Elbette yok. Ne için 10. dekabrda bir taraflık günü bütün Balkanla qadağan edipdirler adamlara köçe çıkmağı, toylamağı ya Krasnovodda Hatalyalı Dilhati
Kol çekkerlik. Ben hiç bir yeme katnaşakken, toyu tomga da varjakken, karasızlığın bellejekken, täze ýylam harakete datjakken, köçede de sagat 9-dan soň görünjekken, eger men şonu etsem, men onu jenayetkar türme basyp bilersiňiz diýip ol dilhatiýa diýär. Her bir adam. Sagat 9-dan soň kim tutulsa, Krasnovodda gidip KPD-de ýatyrýar, erti ýerden soň razborka edip goýberýär. Ine sana türme. Kağıt, kağıdın şey deyip, yırtıp gözünün önüne yırtıp, bir şey ittirip, bir asmana seçsen de. Şol edýän ene gaýratly halk az da ene etmerse şol. Ýöne bular şol 32 ýyl gorky howpyny salyp ene şoň kol çekdirip olar hakimiýetini saklanmakam diýip. Ha, ýöne görem şonuň saklaýşy. Ya. Any görem. Ýöne ene edýän oýlary şol. Ol bidereklik ol şol toýa gatnaşan blogerler bar. Hemmejin halk hasab alyp otyr. Erti şonuň depesinde halk şanykda görüldi. Şu çekip oturan görgüsü üçin. Şu çekip oturan jebir üçin. Ha? Şusular näme ya halatları mi kardeşimiz bağışlayacak geldi böyle kadınlar ezilse kontrolü şular bağışlar mı? Şu elpeli şu haram durmuş bağışlar. Yok. Bir taraftan yamanam der. Bula gorkozy Türkmenistan'ın Mekke gatny yalan kimler de nahil hacı tadmin. Enne şol men dinimi berk tutup oturan musulmanlayan Türkmenlere sorum var. Ana size Mekke gitmek gereken şeytanda aşlamak için. Başarayan bolsaňyz ana maňlaýyňyzda dur. Eden iki dünýä sowabymyz gazanmaýan. Başarmaýan bolsaňyz onu beýle adamlar şular talqit etdiýärler. Siz o ateistim diýmän, bulara kapırım diýmän siz, ýewreýim diýmän. Özüňize seredin aýnaň öňüne durunda. Siz kim? Şu zatdan çekip çyda oturan bolsaňyz onu siz kim? Ene sor. Men şonu aýdanyň, onu çak. Bolýa, almara da bir sagatdanam geçti wagtymyz. Ha, bopdur onu. Şu ýerden bizene tamamlaýaly. Bop. Watandaşlamada ýanky zady Fyodorowyň aýdan zadyndan başladyk da. Ne habardar bolun ne şu zatlardan diýip aýdýas. Belki rus dilini bilýän ýokdur araňyzda. Şoň üçin ine biz size türkmen dilini aýdyp berýäs şu zatlary. Ortlaňda ýep oturan zatlaryny, biziň üstümizde atyp oturan hemlelerini. Şoň üçin ýene de guly bolmaly. Olaň pikirçe ýene de biz orsun guly bolmaly. Öňkü 70-80 ýyl guly bolşumyz ýaly ýene de dowam etmeli. Arasynda bir 30 ýyl goşatyrnak içinde garaşsyz bollukmy kakdydyk goýun garaşsyz bolman narsa ekenik. Yok, hiç yok. Ana şon ýaly watandaşlar ona sag bolun, sag oturun, almara daga size de köp taňylyk gelip ine wagt tap gelýäniňiz üçin, görüň berýäniňiz üçin sag bolun sizem. Selam sağ olun çağıranınız için. Onun çağırınlar. Yurttaşlar hemen öňüňe sağlyk. Oturun dinleň, özüňize gerek netijeni çıkarın.